İçiňizde Harry Potter muşdoklary bar bolsa, siz üçin täzelik bar. Harry Potter basym serial görünüşine çykarjak bolýarlar diye HBO kanalynyň. Her kitap bir sezon bolmaly. Inni gözeňize getirin, ören uzaklardan gurrun etdiýä berdi. Nähil garaýaňy görürsiňizmi? Men liçni menýänýär, men kan prequel bolsa-da halamok. Prequel bolandan bir film çykarýarlarda, soňam ýygyny çykarýarlar, şondan öňdäki waka diýip. Ana şonam kan kabul edip bilemok, sebäbi näme boljagyny bilýän men perjewayt edip bilemok. A bu bolyn edil özü. Ýöne şeýle bir zat bar, Harry Potter kitabyny tatyna çykan kino. Kinoda kitapdaky zatlaryň hemmesini aýdyp bilmeýärler, aýtmadylar. Sebäbi gaty uzaga çekmer bolýar. Seriallar bolyn hersiniň üstüne aýratyn durup geçip bilýärler. Onsoň islenip kino aslında çykanna şol 2 sagatlyk kino bolsa 3,5 sagat bolup çykýar. Rejissor şonu ýaly bersiýan oklaýar. Soň ony studiýalar, prodüserler gysdyrýarlar. Aýryp bolanlady, aýyr gyýskal kino diýip. İslenip kino şonu ýaly. Meselem Titanic alsak, nähil bu kino 3 sagatdan uzak. Ýöne bilýärdiňizmi şol paçti 6 sagat bolup çykan kino. James Cameron şolar ýaly bersiýan oklaýar. Özüm taýin görnüşinde montajat hemmedat edilen kän ýerler aýrylan şoň, meselem Titanic içine sport sal barda, o taýda da bir trenajör bar, gaýykda küreklenýän ýaly. Şonu Rozan ejesini barlak göresiňiz gelýärmi diýä bolyn, samsyk kürelemesen, men durmuşymda küreklemek iň soňky gerek boljak zat diýä. Ertesi günüm näme bolýany özüňiz bilýäňiz. Kän şon ýaly meselem ýa o baýlara işi grup ýokary kaçyp gitýärler. Garyplar bolyn aşakda şol Jack bilen Rosa algap barýaka, garyplar gaýtam kömek etýär, eňne pled atýar, üşäýme diýip ýene şon ýaly gatlaklaň adam kärçiligi arada durup geçýän ýerler bar. Şon ýaly köp ýerler aýrylan. İsteseňiz görüp bilersiňiz, YouTube'da bar şol. Inni Harry Potter'a dolanýar. Aktyor Daniel Radcliffe'den soraýarlar. Seriala çağırsalar düşersüňmi diýip. Olam aýtdy, eger şoň bilen şu serialy görkezjek bolýan bolsalar, bu düýbünden ýalňyş patgot diýe, olar täzeçilik salmaly otaýyp diýip aýtdy. Menem şu pikir dogry diýip hasaplaýan sebäbi gözeňize getirin, Harry Potter filmiň uje 3-nji çasty çykanna ýanky aktyorlar filmdäki personajlardan uly ýaşlary. Şoň üçin şo döwür şolaň ýüzünden jahil ýurtuk çykýar. Şonu aýryp çykmak üçin bir studiýa işleýär, ýüzüni has tekiz şu ýaşa gawat gelýän edip görkezjek bolsalar. Onsoň bu seriallar inni olar ulalyk gitdi, nähil ýagdaýda saljak bolýarlar, bilemzok. Düýbünden ýöne çağırylýanan belli däl. Şul Harry Potter Daniel Radcliffe görülip eşitilmedik ýyllyk getirdi. Bilýänsiňiz özüňiz 2009-njy ýyl Angliýanyň iň baý yetkinji bolan şul. Şo ýyl yerin güdündäki 10 sany iň gymmat aktýoryň biri bolup Guinness'in rekordlar kitabyna da girýär. Ýöne aktýoryň özünden soraýarlar bolyn, Harry Potter maňa bir näme diýle proklatiýa ýaly bolup görünýär diýe, sebäbi adamlar kenidem meni şo personajdan aýralap bilen okdiýär. Şeýle pikir edýär. Ýöne liçni men pikirimem şon ýaly, menem kan aýralap bilenmok. Ya şo personajy özünden kän zat goşdymy, näme mi şoňa gatmyň diýe. Hemem ýene bir zat bar. Young aktör Daniel Radcliffe, Elijah Wood, onsoň Macaulay Culkin şolar bir üýtgeşik sypaty bar şol aktörlüň. Şoň üçin şo bir obrazda kän wagtlaryň galmaly bolýar. Ýa-da garrap sypatyny ýitirýän şäler şonu adamlar başga zatda kän wasbirnmaýdy edip bilenok. Başka rollara gavadam gelenok. Gözeňize getirin, Young Daniel Radcliffe James Bond'un rolunu görüp bilýäňizmi? Ya bolmasa aýdaly Igra Prestollar Jon Snow'un rolunu görüp bilýäňizmi? Görüp bilmeýäňiz. Sebäbi olaň spesifiçiski bir внешности bar. Hemem ýene de bir zat продаваемый лицо diýip bir zat bar. Ogodan standart figuran ýüzüň bolýar bolyn, geroýyň roluna ýa-da şoňa baş gahrmanlary arkan saýlap bolýar. Bulary bolyn şo gawat gelýän rek rollara salmaly bolýar. Hollywoodam ören professional işleýär. Her kimi gelişýän ýerine düşünüp saýlaýarlar. Ýöne bizde kän üns beren oklar şu zatlara. Häzir men aýtjak bolýanyma dogry düşünüň. Men kinostudiýam, türkmen filmiň ýa döwletiň derejesindäki çykýan zatlary aýdamok. Çeper höwüsçöňlüň etýän zady barada aýtýan. Çıkarfınlar karşılığım yok onu yönü profesyonel derecede däller şolar. Bizimkiler nähil çıkarlar, hemmämiz çıkarıp bilýär dostlar. Hiç hili o taýda kıyınçılık yok. Häzir men aktyor boljak, senem kamerany alla meni al, senem montaj et, şeý diýip çıkarıp bolýan zat ol. Ýöne şo kinomy, kinodämi ol uje başga gurrun. Ana şo zatlar biňjelik etýär meni. Ya bir düýbünden artist däl adam daşary bir kinony görýär, banalny bir kinony.
onam hiç kim bilýän däl röýdüp, meselen biz görýän däl röýdüp şonu kopýalap täzeden şoň plagiat bir zat etjek bolýar. Inni şolary ýüzlenüsim gelýär men. Şu ýyllardan şu median işgärlerinden obyçny adamlar kän kino görýär. Meselen biz kän görýär. Şoň üçin bir kinony görüp ogurlamakan, bir ideýany, banal bir zat almakan adaçyk pikirlenseň o bolýarmyka diýen. Şunu menden başga birem gören bolaýmasyn diýip. Şoň ýaly bir ogurlap ideýa ogurlap çykarýan oglanmada bizde. Şoň dosty tanşym men. Şoň aýtdym, näme üçin şo şeýitýär, hemme kişiň bilýän wadyny alyp täzeden tagamsyz edip çykarýar diýip. Olam aýtdy, men hem aýdyp gördüm şoňa diýe. Ýöne oňur düşünjesi bar. Ogurlasaň bolýar, has gowy edip ýerine ýetirseň, ol öwgä münasipetdi diýe. Inni on has gowy diýän zat aýdyp bereýin men. Bir populýar kinony alýa, şo taýda biri aglaýan bolsa, gözünden yaş gelýär, gürläp durka, senem şoňa perjewat etýän, uje içki dünýäsine girýän sen şoň. Şonu görýäňde gynanýan, olam seretýär-de, hä, inni men şunu alyp edişime seretdiýär-de, näme etýär ýanky? Ýöne onkyal gürläp aglanokda, "Wee" dip kadrda gıygyryp başlaýar. Has goweden bolşy şoň gözüniň içinem göz mazdan doluryp, yaram ýaş bolup, elini aýagynam şey dip utriýryp edip, ana şol has men gowy derejä eltdim dip düşünýär. Men bolýan dostlar görüp oturýan daşyndan utanýan, görmäne utanýan. Ana şo arada bellek geçetim gelýär. Ýene bir gerek gaýtylýan türkmen filmiň işi däl bul, ýa döwlet derejesindäki adamda. Çeper höwet şöňlüň şol prosto bizim ýyldız diýip tanaýan adamlaryň etýän işi. Şoňa siz nähil garaýaňyz? Häzir ýöne şunu aýtýan men köp üzünden gaty ýigren jalýan men. Bir kısansını görüp şunu diyen bolsam, 25 tane adam can etýär maňa her gelek, şo men barada diýdiňmi diýip. Aslynda bolýan şurada ütköşük adaýdan bok men, hemme kişi bilýär şunu, hemme kişi şunu gurrun etýär. Indiki gedek sen gaty görüp kofiýaň reklam edip durkan, maňa öýkünjek bolsaň pikirlen şunu, gaýtan özüň bildirýän, özüň barada diýilýänni. Öňe bir çagadyk bardy da, agamyň magazyny bardy. Şo tak jigit bile gelenne, gele gelmänäre müňlük marojnaň näçe manat diýär. Müňlük marojna 1000 manat bolýar-da. Soňam jigitiniň adyny soraýanda, jigiň ady näme diýen bolýan? Aýtmeneş, aýtma diýip özü bildirýär. Şoň üçin sen etýäniň hem şoňa bar ýa. Gaty görmelermi üçin men hiç irwet adam diýemok, prosto ýanky alyp professionalizm ýok bolany adamyň bir kellesi işläp özü bir zat etjek bolýar bolýan, şoňa maslahatçy etýän, şoň üçin aýtýan men. Şeýlerek janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. I saw you in the silver haze, a dream that danced between the waves. Your voice was low, your touch was light, like something